Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyran Watan habarlary gepleşme başlaýar. Şugun hormat prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulga marhale Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow bilen iş maslahatyny geçirdi. Onu Türkmenistanyň beýtaraplyk hukuky ýagdaýynyň uranyp, durmuşa geçirilýän daşary siýasat ýürülegini raýaty birnäçe hyzmatdaş döwletler bilen özara gatnaşyklary mundan belägem ösdürmek bilen bagly meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz sanly ulga marhaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen birnäçe guramoçuluk meselelerini garady hemde degişli resmnamalara gol çekdi. Soňra döwlet başdanymyz iş maslahatyna dowam edip, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow ýüzlenmek bilen şeýle diýdi. Meredow siz ýa-ni ýakynda Pakistan İslam Respublikasyna we Hindistan Respublikasyna iş saparyna boldy. Şu saparlaryň netijeleri barada hasabatyny berin. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow döwlet başdanymyzyň Türkmenistan bilen taryhy dostlukly gatnaşyklary saklaýan döwletler bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň öňünde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça degişli işleň alınıp barlýanlygyny habar berip, hususan Pakistan İslam Respublikasy hemde Hindistan Respublikasy bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň gatnaşyklary ösdürmek babatynda işen gepleşik bilen geçirilýändigini aýtdy. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň tapşyryklaryna laýyklykda ýurdumyzyň wekiliýetleriniň 2021-nji ýylyň 18-20 dekabr aralygynda New Delhi we Islamabad şäherlerinde gulluk iş saparlaryna bolanlyklaryny hemde şoluň dowamyny halkara ähmiýetli duşuklary gatnaşyp degişli gepleşikler geçirendikleri barada hasabat berdi. Vice-premier Hindistanyň New Delhi şäherinde geçirilen Merkezi Aziýa Hindistan dialogynyň daşary işler ministrleriniň nowatdaky duşugynyň geçirilendigini aýtdy. Oň şäherlerinde garalan esasy meseleler barada aýdyp, vice-premier Merkezi Aziýa Hindistan dialogynyň guramoçuluk guruluş büniýadyny ösdürmek mümkinçilikleriniň üstünde durup geçdi. Bu wagtda Türkmen tarapyny ýurdumyzyň işen daşary siýasatyna esaslanyp, şu dialogyň şäherlerinde ýygyderli hemde ulgamlaýyn esasy geçirmek üçin daşary işler ministrleriniň derejesindäki mejlisleriň guralyny hemde gatnaşyjy döwletleriň ýokary wezipeli wekilleriniň aýratyn oglar boýunça duşuklaryny hemde bilermeliň maslahatnamalaryny ýola goýmak baradaky başlangyçlary beýan edildi. Sowda ykdysady hyzmatdaşlygyna möhüm ähmiýet berildi. Şu başlangyçlaryň merkezi we günorta Aziýa sewitleriniň energiýa, ulug we kommunikasiýa ulgamlaryny birikdirýän tassamalary, hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň, Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman ulug geçirgesiniň tassamalaryny we beýleki möhüm tassamalary iş ýüzünde amala aşyrmak üçin möhümdigi bellendi. Dialogyň şäherlerinde Awganistan bilen bagly meseleleri de aýratyn üns berildi. Vice-premier bu babatda hormatly prezidentimiziň ýokary syýasy derejede geçirilýän duşuklaryň we maslahatlaryň şäherlerinde beýan eden nukdaý nazaryndan ugralanyp birnäçe esasy ýörelgeleri esaslanýanyny aýtdy. Şol ýörelgeler syýasy orada täze Awgan häkimetleri bilen halkara gepleşik bilen ýola goýulmagyny gollamakdan we Awganistanyň goňşy ýurtlarynyň bu orada möhüm ornuny berkitmekden, ykdysady orada bu ýurtdaky ýagdaýy durnukly ýola goýmak üçin oň ykdysadyýetyny dikeltmekden hemde ösdürmekden, şol sany oň energiýa, ulug we ara gatnaşyk düzümlerini ösdürmek işine gatnaşmagyndan Awgan halkyna ýygyderli ynsanperwer kömegi bermekden ibaratdyr. Bu duşukda gazanylan ulaşyklary özüne jemleýän bilelikdäki beýannama kabul edildi. Onu Hindistan bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky baglanşygy ýokarlandyrmak üçin Aşgabat halkary ulug we üsasyr geçelgesi barada ulaşygy, parakatçylyk we ynanşmak siýasaty halkara howpsuzlygynyň, durnuklylygyň we ösüň büniýadatly halkara maslahatynyň netijeleriniň ähmiýeti bellenilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň dialog parakatçylygyň kepilliýen başlangyjynyň halkara guramalarynyň çäginde iş ýüzünde durmuşa geçirilmeginiň zerurdygy görkezilýär. Vice-premier hatawadan dowam edip, saparyň dowamynda Hindistan Respublikasynyň premier ministri Narendra Modi we bu ýurduň daşary işler ministri bilen duşuklaryň geçirilenligi barada da hatawat berdi. Onu Türkmenistanyň Hindistan bilen dürli ogurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardygy aýratyn bellendi. Sowda ykdysady, ilmi we tehnologiýa hyzmatdaşlygy boýunça Türkmen Hindi bilelikdäki hökümetdary toparynyň nowatdaky mejlisini geçirmek we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň tassamasyny amala aşyrmak üçin iki taraplaryň Türkmen Hindi pudagara iş toparyny döretmek hemde bu tassamaň dolanyrjy komitetiniň nowatdaky mejlisini geçirmek baradaky başlangyçlar beýan edildi. Şeýle-de Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 26-njy ýanwaryna Hindistanyň baş bayramy bolan Respublika güni münasibetli geçirecek dawralara hormatly mihman hökmünde gatnaşmagyna Hindi tarapynyň uly ähmiýet berýänligi barada aýdyldy.
Şeýle-de vice-premier Pakistana bolan saparyň dowamyny Türkmenistanyň wekiliýetiniň Islamabad şäherine Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň Owganistanyň insanperwerlik ýagdaýlar boýunça adatdan daşary mezgitine gatnaşanlygy barada hatawat berdi. Mezgitin dowamyny Sewit we dünýä ýurtlary tarapyndan Owganistana kömek bermek boýunça öňde goýan wezipeler we anyk çäreler maslahatlaşyldy. Duşuň dowamyny Owganistana ýardam bermek, oň ykdysadyetini dikeltmek meselesinde Türkmenistanyň garaýşlaryny beýan edildi. Ma'lum bolýarly, hormatly prezidentimiň başçylygyny ýurdumyz goňşy Owganistanyň ykdysadyetini ösdürmek we durmuş ulgamyny dikeltmek üçin giň möçörli we uzak möhletleýin işleri amal aşyrýar. Hususan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjilerini we Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik we optik süýümli geçirjilerini gurmak, Owganistana ýeňillikli şertlerde elektrik togyny bermek, Türkmenistandan Owgan tarapyna demir ýoluny gurmak, bu goňşy döwlete ýygyderli esasy insanperwerlik kömegini ýetirmek, Owgan halkyna bilim, saglyk goraýş babatyna ýardam etmek ýaly iş ýüzünde geçirilýän işler aýratyny ýytaldy. Şeýle-de duşukda milli liderimiziň başlangyjy bilen şu ýylyň 14-nji dekabryny türkmen halkynyň gadymdan gelýän hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryna we insanperwerlik däplerine eýerilip, ýurdumyz tarapyndan Owganistanyň halkyny Nevit gaz, senagat, owa hojalyk hemde beýleki zerur bolan önümlerden ibaret insanperwer kömeginiň iýerilenligi aýdyldy. Vice-premier bu mezgitiň netijeleri boýunça Owganistanda insanperwer ýagdaý barada kararnama kabul edilenligi barada habar berdi. Döwlet başçylygynyň tapşyrygyna laýyklykda Türkmenistanyň wekiliýetiniň Pakistana saparynyň dowamyny Pakistan Islam Respublikasynyň prezidenti Arif Alwi we bu ýurduň daşary işler ministri bilen duşuk bilen geçirilendigini habar berildi. Şunu Türkmenistanyň Pakistan bilen dürli orlarda hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýardygy aýratyn bellendi. Oň dowamyny iki ýurduň arasynda alınıp barylýan hyzmatdaşlygy mundan beýlägen berkitmek bilen bagly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisini we Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyny amala aşyrmak duşuň esasy meseleleri boldy. Pakistan tarapy bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek we baýlaşdyrmak maksady bilen birlikdäki hökümetdara toparyň 6-njy mezgitini geçirmek. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisini amala aşyrmak üçin iki taraplyň Türkmen Pakistan pudagara toparyny döretmek bilen bagly başlangyçlar beýan edildi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ormatary, daşary işler ministri Meredow türkmen diplomatlarynyň Türkmenistanyň goňşy we ýakyn sewitlerinde ýerleşýän hemde ýurdumyz bilen gadymdan gelýän taryhy dostlukly gatnaşyklary saklaýan döwletler bilen hyzmatdaşlygyny ösdürmek babatyna öňde goýulan wezipeleri iş ýüzünde dol ýerine ýetirmek üçin ähli zerur bolan çäreler mundan beýlägem amala aşyryljakdygyna milli liderimiz ynanyrdy. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp şeýlediydi. Meredow garaşy Türkmenistan döwletimiz näme özüniň bir oňun bir taraply hukuk ýagdaýyny üýtgesi ýermek bilen ähli umumy awadançylygy gönükdirlenen işin daşary syýasaty alyp barýar. Ýani biz Pakistan Islam Respublikasyny we Hindistan Respublikasyny sewitdäki möhüm we yktybarly hyzmatdaşlyk ýoklugyny görýär. Gadymytdan göz açalýan dostluk, hoşnetli goňşuçylyk we bire golluk bermek däpleriniň esaslanýan iki tarapdan gatnaşyklary her döwürde täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Aşyklyk we anlaşmak häýetine bolan dürli derejelerde geçirilen döwletlere gepleşiklerimiz bolsa, gatnaşyklarymyzyň ýagdaýy bolança pikir alşmak hemde geljek ötüjüne mogul ketipden ýardam berýär. Biziň ýurtlarymyz iki taraplarına görnüşdi. Şeýle awal halkara guramaryň çäklerine ýakyn hyzmatdaşlyk edýärler. Ama 19 dekabrda Islamabad şäherinde Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiň Owganistanyň insanperwer ýagdaýa başlanan nowatdan hem daşary mezgitini Türkmenistanyň wekiliýetiniň gatnaşanlygyny we onuň netijeleri boýunça degişi kararnamyň kabul edilendigini mysalem ýoklugyna gorkanmak bolar. Bu kararnamada Owganistanyň insanperwer ýagdaýyň gowlanmagy hem bir wagt energetik ulak hem aragatdyş taslamalar hem şo sanly Owgan hem halkynyň awadançylygy hem ýoklanmagy üçin hem täze mümkinçilikler berjek. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjinin hem Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik hem geçirjinin taslamaryny hem durmuşa geçirmek maksady bilen ykdysady hyzmatdaşlyk dowam etmek zerurlygy beýlendirilýär. Şeýle kararnamada.
2021 ýylyň 28 noýabrynda Aşgabat şäherine geçirilen ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň 15-nji sammitiniň we onuň dowamyna kabul edilen hereketleriň Aşgabat ulalaşygynyň owan sanaky insanpörwer mesele çözmekdäki orny öz beýany tapdy. Türkmenistan wakileti 19 dekabrda New Delhi şäherinde Merkez Aziýa Hindistan dialogunyň 3-nji mejlisine gatnaşdy. Onuň netijeleri boýunça bilelikdäki beýannama kabul edildi. Beýannamada Merkez Aziýa döwletleriň we Hindistanyň arasyndaky gatnaşyklar hassa berkitmekden giň gerimli ykdysady hyzmatdaşyň zerurlygy bellenip Türkmenistan, Owanstan, Pakistan, Hindistan gar geçirjeginiň taslamanyň ähmiýetini üz şekilýär. Şeýle bir resminamada 11-nji dekabrda Aşgabat şäherine geçirilen parahatçylyk we anaşmak siýasaty halkara howpsuzlygyň durnuklugyň ösüşiň bünyada artdy halkara maslahatyň netijeleriniň we onuň dowamyna öňe sürülen başlanýyşlaryň iş ýoluna durmuşa geçirmen möhümligi bellendi. Hem görüşüňiz ýaly bir tarap Türkmenistan ähliminiň parahatçylygy we ösüşi üpçün etmäge gönükdirlen başlanýyşlaryny Pakistan we Hindistan bilen birlikde hem de köp taraplar görüşden öňe sürmekden möhüm işleri durmuşa geçirdi. Yani bir Türkmenistan öňe süren giň gerimli we uzak möhletli ykdysady taslamalaryň durmuşa geçirme diňe oňa gatnaşyjy ýurtlaryň durulukly ösüş üçin şertde döretmekden çäklenmän ehem tutuş tewitde awadançylyň öpüşün edilmeňe goşar. Bir gelecekde Pakistan Islam Respublikasy we Hindistan Respublikasy bilen emele bilen köp ogly hyzmatdaşlygy haptamlyň bähýärinde mundan beýlekden berkitme orunda zerur işleri geçirmegi dowam eder. Meredev menide bundan beýlekden bir taraplyňyzdan uğralyp Türkmen diplomasiýasynyň siýasatyny dowam etmegi tawsirýar. Sağ Türkmenistanyň garaşdygyny we öz otyaryny berkitmekde ýugurmadan ykdysady kuwatyny potrandyrmakda önjeýle jemgyçilik işlerine uly üstünlik görýär gadananlyklar üçin ösüp gelýän ýaş nesli watana bolan söýgü we wepalyk, mertlik, halallyk, ýokary ruhany sypatlaryna terbiýelemege goşany uly şahsy goşanklaryny hemde garaşdy döwletimiň we mehriban halkymyň öňünde bitiren hyzmatlaryny köp ýyllyň dowamyna çeken halal we ihlasly zähmetini nazara alyp şerekeme bir tarap döwletimiň beýik garaşdygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyna täwetli Türkmenistanyň prezidenti fermany gol çekdi. Resminama laýykda ýurdumyň raýatlarynyň bir topary Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýylyna atly Türkmenistanyň ýübiley medali bilen serlany ferman metbuaty dolugna çap edilýär. Ministrlik Kabinetining geçen anyny geçirilen mejlisinde hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrlik Kabinetining başlygynyň ykdysadyýet we maliýe toplumyny gödäwçilik diýen ornatary Serdar Berdimuhammedow welaýatlary aýlanyp görmek boýunça bir neçe degişli tawşyryklar berdi. Odaly habar berýär, döwlet başlygymyň şol tawşyryklaryny uranyp, Balkan we Daşy welaýatlaryna iş saparlary guruldy. Şeýle iş saparynyň şäherlerinde şugun vice-premier Serdar Berdimuhammedow Lewap welaýatyna boldy. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumyň ykdysadyýet we maliýe toplumyna gödäwçiligi diýen ornatary Serdar Berdimuhammedow Lewap welaýatynyň bazarlaryna aýlanyp görüp, olaryň täze ýylyň öň ýanyna zerur bolan azyk önümleri bilen üpjün edilişini gözden geçirdi. Ýurdumyň içerki sarp edijileriniň ýokary hili azyk önümleri bilen üpjünçiliginiň gowlandyrylmagy, bazarlarda durly görnüşli azyk önümçiliginiň bolçulugynyň üpjün edilmegi möhüm talap bolup durýar. Şunun bilen baglykda degişli ministrlikler ýurdumyň önüm enerjileri, senagatçylar we telekeçiler birleşmesi bilen bilelikde härki döwrüň talabyna laýyklykda maksatnamanyň işleri ýerine ýetirýärler. İlaty edilýän hyzmatlary kämilleşdirmek we döwrewaplaşdyrmak bilen baglykda ýygydaly işler anyp barlýar.
Taparın şäherlerine vice-premier Owa milli maksatnamasynyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri özümizde öňürmek, beýleki döwletlere iýerleýän önümleriň meşruwlaryny artdyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirişinden tanışdy. Maksatnamalar ýerine ýetirmek uğruna azyk bolşulygyny berkitmek, ilaty ýer almak, gök bakça hemde beýleki owa gojulyk önümleri bilen ýylyň dowamyny dol üçin etmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilişine bazalaryň önüm bolşulygyndan göz ýetirmek bolýar. Häzir täze bayramçylygy münasibetli ýurdumyzda öňürleýän azyk önümleriň meçhurlaryny hemde görnüşlerini artdyrmak, bazalarda önüm bolşulygyny üçin etmek boýunça maksatnamalaryň şäherler durmuşa geçirilýär. Bu işte yurdumynyň telekeçilerine möhüm orun degişirler. Tanışlygyň dowamyna vice-premier Serdar Berdimuhammedow satyjylar bilen söhbetdeş boldy. Olar işlemäge dördüp berýän hemme amatly şertler hemde mümkinçilikler üçin hormatlar gadamyda tüý sürekden sag bolsun aýtdylar. Hoş geldiniz, hormatly mehmanymyz. Levat vilayatynyň Köpörlü bazaryna, men şu bazaryň satyjysy Hamraýew Bahtiýar. Şu bazarda biz satyjylar üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Şeýle mümkinçilikler üçin hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Geçip gelen täze ýyl bilen tutuş Türkmen halkyny hem de hormatly prezidentimize tüý sürekden gutlaýar. Belenşäli owa senaga toplumyny ösdürmek, ýerleriň hasyllygyny ýokarlandyrmak, önümendirmek üçin degişli ýeňillikleri, mümkinçilikler döretmek döwlet syýasatynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Şunun bilen baglanykda Sewitin ähli künjeklerine bazarlarda täze ýylyň ýakynlaşyp gelýän şu günlerine dürli görnüşli aly garytlarynyň bolşulygyny üçin etmek meselelerine aýratyn ünsberli. Aljylar bilen bolan söhbetdeşlikde olar täze ýyly berekeetli taşaklaryň başyna garşylamagyň uly döwletlikden nişanlygyny bilip, bu maşgala bayramyny şeýle döwletli derejede münasip garşylamaga döreden ajaýyp mümkinçilikler üçin hormatlar gadamyda tüý sürekden hoşalyk bildirip, alkyş sözlerini beýan etdiler. Bazar bolşulygynyň zerer bolan alyk hemde beýleki haritlarly üçinçiligiň hakyky şaýady bolup ýaşaýan Bahtiýar iýleşlemez. Hemişe bolşy ýaly ýetip gelýän täze ýylyň öň ýanyna da hormatly prezidentimize berk jan saglyk ulyk ömür, maşgala awadançylygyň hemde ýyly ýurt bähwetli döwlet ähmetli uly işlerine mundan meýlekde rowaşlyklary we üstünlikleri gazanmagyny arzu etdiler. Lewa polaýatyna hormatly prezidentimizden başlangyç esasyna gurulyp nonmaga berilen köpürli sewda bazarlaryna alyk garytlarynyň durly görnüşleriniň bolşulygyny üçin edilmegi wagtda ýygyk däwlet şäherleriň durmuşa geçirilýändigi aýdyn ýüze çykýar. Munyň özi täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görülýän günlerde hassa möhümdir. Satyjylar hemde aljylar üçin ähli zerur amatlykları özüne jemleýän vilayatyň köpürli sewda bazarlarynyň adyk garytlarynyň ähli görnüşleri bilen dol üçin edilmegi, olaryň bahalarynyň durnukly häsiýetde bolmagy bayramçylyk ruhyna ýaşaýan ilatyň guwanjyny goşulanýar. Men Levat vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjysy Mebegül Berdiýewa. Biziň diýarymyzda gahrman arkadaşymyzyň baş tutanlygynda toýlarymyz toýulaşýar. Her bir günimiz toýdur bayramlara beslenýär. Anha bugün hem Levat vilayatymyzyň Türkmenabad şäherinde gahrman arkadaşymyz tarapyndan gurulup ulanmana berilen ak bazarymyza sewda etmäne geldik. Bu ýerde ähli azyk önümleri, haritlar elýeterli bahada Türkmeniň arkadaş ogly gahrman arkadaşymyz biz eneleri mukaddeslik edeňäp, dinanlary bilent sarpa goýup, özümiň halkym iýilim günüm diýip gejigin diýilip çekýän zähmetiniň bugünkü günde meyvelerini durmuş ýüzünde, ýaşaýyş ýüzünde görýäris. Gahrman arkadaşymyz bizi eşretli bolemin zamana ýetirdi. Bolelinlikde ýaşadýar. Ýurdumyz awadan, parahat, bazarlarymyz, dükanlarymyz bolçulyk. Bize şeýle eşretli zamanan baş eden ediz arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak, bilent başı aman bolsun. Türkmen halkynyň baky bagtyarlygy dünýä halklarynyň agdybirligi üçin alyp barýan mukaddes tutumly işleri, ilmi-dama, rowaşlyklary beslensin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Serdar Berdimuhammedow iş taparynyň netijeleri boýunça Lewa polaýatynyň häkimligine degişli ýol başlaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Şonda owa milli maksatnamasynyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri özümizde öňürmek, beýleki döwletlere iýerleýän önümleriň meçhurlaryny artdyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilşi, vilayatda azyk bolşulygynyň mundan meýlekde üçin edilmegi, zerur bolan owa hojulykynda beýleki azyklyk önümleriniň özümizde öňürmek baradaky meseleler boýunça giňişlen pikir alşyldy.
Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumynyň ykdysadyýet we maliýe toplumyna gözüçiligi diýen ornmasary Serdar Berdimuhammedow ýurdumyda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek we puwtalandyrmagyň ilatyň awadançylygyny ýokarlandyrmagyň hormatly prezidentimiň alyp barýan durmuş ugly siýasatynyň esasy ýürelgesi bolup durýanyny bellep, Lewap welaýatyny mundan meýlekde ösdürmek barada wezipelerin üstüne durup geçdi. Bu ordaky öňde durýan möhüm wezipeleriň üstünlikli amal aşyrylmagy urna tagallalaryň gaýrylmaly däligi bellinili. Şunun bilen baglykda döwlet başlama tarapyndan berilen tapşyryklary, öňde goýulan wezipeler hemde bellilen maksatnamalary doly hemde öz wagtyna berja etmek ilkinji nowatda wezipeleriň hatarına kesitlendi. Şugun Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine maslahat geçirildi. Oňa ýurdumyň Daşary siýasat idarasynyň ýolbaşçylary hem işgärleri, şeýlede Türkmenistanyň Daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Maslahatda Türkmen wekiliýetiniň New Delhi'de geçen Merkezi Aziýa Hindistan dialogunyň Daşary işler ministrliginiň nowatdaky 3-nji duşuna gatnaşmagynyň jemleri beýan edildi. Oň şäherlerine böýdüdümiň guramaçylyk guruluşyny üstürmek mümkinçiliklerini, şolfana ýurtlaryň arasyndaky sowda-ykdysady hyzmatdaşlygyny giňeltmegiň meselelerini terelip geçirildi. Türkmenistanyň başlanýyşlaryny hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaýdaçylygynyň, Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman uly geçirgeleriň durmuşa geçirilmegi Merkezi we Günorta Aziýa täwitleriniň energetika hem uly kommunikasiýa urunlaryny birleşdirýän tassamalarynyň amala aşyrmagynyň mazmunyna aýratyn ähmiýeti eýdir. Masadan başına şöýleňe 11-nji dekabrynda Aşgabatda geçirilen parahaçylyk we anaşmak siýasaty, halkary hukuklygynyň durnuklygyny we ösüşiň bünýadatly, halkary masadan başyna beýan edilen taýyk tekliplerini iş ýüzünde durmuşa geçirmeginiň zerurlygyny taýdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine geçirilen masadan başyna ýurdumyň hökümet wekiliýetiniň, Hindistanyň premier ministri hem Daşary işler ministri bilen geçirilen gepleşikleriniň netijeleri beýan edildi. Şeýlelikde Türkmenistanyň wekiliýetiniň Islamabadda Awganistandaky insan perwerlik ýagdaýlary boýunça Islam hyzmatdaşlyk guramatynyň Daşary işler ministrliginiň giňeşiniň nowatdan Daşary mejlisiniň işine gatnaşan beýan geçirildi. Onu 2021-nji ýylyň 28-nji noýabryna Aşgabat şäherine geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň 15-nji sammitiniň hem oňa netijeleri boýunça kabul edilen hereketlerini Aşgabat alalaşygynyň Awganistandaky insan perwerlik ýagdaýlarynyň çözülmegi babatynaky wajyp ähmiýeti aýratyn beýan geçirildi. Türkmenistanyň wekiliýetiniň saparynyň şäherlerine Pakistanyň prezidenti hem Daşary işler ministri bilen geçirilen işen gepleşikleriniň netijeleri barada hem gurrun edildi. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine koronavirus ýokunjynyň ýaýramagynyň we ýurdumyň şäherlerine getirilmegini öňlenmek boýunça Daşary ýurtlarynyň tejribelerini öwrenmäge başlanan maslahat geçirildi. Onu hormatly prezident bilen başlanyny adamlaryň ömrüniň hem saglygynyň goruglygy, şeýlede hukuklygyň üçinilmeginiň döwlet siýasatynyň ileri sürýän wezipler bolup durýanyny, şeýlede bu urda döwletimiň ähli taýlary durmuşa geçirýäni bellenildi. Bu urda biziň ýurdumyň geljekde Birleşen Milletler Guramatynyň ýürütülüşlerini idaralary hem agentliklary ilkinji nowatda bütün dünýä saglyk guruş guramaty bilen hyzmatdaşlygynyň has üstünligini hem berkidilmegini gurultlaryny halkara başlanýyşlary aýratyn mana eýe bolup durýanlar. Şeýlede maslahatda Türkmenistanyň dünýäniň dürli döwletleri bilen bu urdaky ysnaşykly hyzmatdaşlygyna koronavirus we beýleki aýratyn howply ýokunç keselleriň ýüze çykmagynyň, şeýlede ýaýramagynyň öňlenmek meselelerini lukmançylyk bilen arasında öýdükderli tejribe arşmany aýratyn ünitçekildi. Hormatly prezident bu 20-nji dekabrda sanly ulgam arkaly iş masadan geçirdi. Hem şunyň esasy wezipelerini kesitdi. Ýurdumyň Lewap welaýat häkimliginiň maslahat, hormatly prezident bu öňde goýan şol möhüm wezipelerini ýerine getirmegiň meselelerine başlandy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyňda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny hem hormatly prezident bilen tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilýän işlerini depkinli güýçlendirmek, halyk hojalygynyň ulgamlaryny Türkmenistan parahaçylygyny we anaşmagyň watan ýylyny ýokary netijeler bilen jemlemek, geljek üçin wezipeler kesitlemek boýunça alyp barýan giň urumly şaýrlar dogrusynda maslahatlarda giňişlerini gurulmadylar. İş maslahatynyň dowamynda hormatly prezident we oby hojalyk ulgamynda alyp barýan giň urumly işler dogrusynda durup geçmek bilen şu ulgamdaky öňde durýan möhüm wezipeleri ýeken kesitdi. Hormatly prezident bilen taşyryklarynyň hem görkezmelerini gyşarnykda durmuşa geçirmek üçin ähli şäherleriniň görünmeligi barasynda Lewap welaýatynyň häkimliginiň maslahaty çykyp gepleýän adamlary giň şeýle durup geçdiler. O senat toplumda durmuşa geçirilýän ähli işlerde arasynda düdügünde gyşarnykda berja edilmegini, şunda alymyň soňky gadanlaryny hem milli tejribeleri peýdalanmagyň ähmiýetine aýratyn ünitçekildi.
Maslahatda mehriban arkadamydan udaly bilen taşyrlyklarynyň ýerine ýetirilşi, desgalarda gurulşy işleriniň alınıp barylşy, ýaşaýyş durmuş düzümlerini işleýän gurulşy şeýlelikde ýylyň ahyryna çenli durmuş geçirmeli işleri güdewçilikde saklamak, ýurdumyzyň eksport mümkinçiligini artyrmak boýunça öňdürýän güdepler bardy, giň işleýän gurulmadylar. Çykyp gepleýän adamlar berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne täze üstünliklere tarap anamlyk etmegiň zerurdygyny taýip berdiler. Täze bayramyna ýokary derejede münasip taýýarlyk görmek, ony täsirli dabaralara öwürmek, bazarlaryň dürli haritler bilen ilkinji nowata bolsa, ady günler bilen ygtybar etmek boýunça güdepeler hem giň işleýäne ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatda çykyp gepleýän adamlar mehriban arkadamydan öňde goýan güdepeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň möhümdigi, hemme bu wagtda işleň ýürüýte güdewçilikde saklanmaly hakyna anyk gurulmalar etdiler. Hemme dördüp berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şugun paýtatymyzda ýurdumyzyň raýatlarynyň bir neçesine ýokary döwlet siralaryna goşulmak dabarasy boldy. Olar beýtarap döwletimiziň beýik garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly bayram münasibetli Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýylyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen siralandylar. Şu münasibetde ýurdumyzyň senagatçylar we telekaşer birleşmesinde dabarary maslahat geçirildi. Türkmenistana telekeçilik urumunu kemi tarapyny ösürmek döwrü we bazar usullaryny giňden onaşdyrmak hasabyna oň orny giňeltmek hormatly prezident bilen alyp barýan durmuş ykdysady siýasatynyň esasy uğruna berdir. Bular barada dawarar maslahatda aýratyn berildi. Hormatly prezident bilen ferman bilen siralara münasip bolanlara şat herpaýlarynyň gowşulmagy şatlyk şowkyny beseni. Döwlet başçymyzyň strategiýasyna laýykly milli ýasaýatymyzy senatlaşdyrmakda hem dünýä bazaryna bäse şu köpli önümleri önülmekde telekeçilige aýratyn orun berilýär. Siralara münasip bolanlara özleri barada telekeçiligi ösürmek boýunça amala aşyrylýan işler üçin hormatly prezident we hoşallyklaryny beýan etdiler. Davaral şäheriniň geçirilmegi Türkmenistany parahaçylygyň onaşman watan ýerine aýratyn many mazmuny eý bolýar. Çünki berqadar döwletimiň garaşlygynyň 30 ýyllygyny, beýtaraplamydan 26 ýyllygyny giňden bayram edilen ýylyny telekeçiligi ösürmäge günükdirlen siýasatyň üstünlikli amala aşyrylýanyny, ýurdumyň telekeçiligine berilýän döwlet golawlarynyň öz meýwelerini berýäniňe şaýatlyk edýär. Şaher paýlaryna münasip bolan telekeçiler hormatly prezident bilen sawurtyny aýtmak bilen ýurdumyň ösüş üçin beren sebäpleri eýleme urny ujur gaýraty zähmet çekjekliklerini anandyrdylar. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan döwrüp işleri amala aşyrmak bilen üstünlikli işleýän telekeçilere hormatly atlaryny goşulmagy we ýokary ruhuna täwesinde. Häzirki döwürde daşary ýurtlaryna getirilýän haritlary ýurdumyzda öňürmek boýunça uly işler durmuşa geçirilýär. Häzir öz ykdysadyny bazar atnaşyklarynyň ýürüleri esasyny ösürýän ýurdumyzda halyk hojalyk toplumynyň büýük ulgamyny netijeli we sadaşykly ösürmek üçin amatly hukuk, ykdysady we durmuş şertleri dördürli. Sevitlerde erkin ykdysady zorluklary döretmegini işleňleşdirmegine uly üns berilýär. Bu ýetşäherler kiçik we orta telekeçiligi gollamak boýunça döwlet maksatnamasynyň ýygy doly amala aşyrmagyň şähertlerini durmuşa geçirilýär. Bu maksatnama Türkmenistanyň telekeçiligi işleňleşdirmek arkaly ykdysady we durmuş ösüşiniň ýokary depkinlerini öpçün etmäge günükdirlendir. Ýokary ruhuna täwesini aýdym sahlary dawarar maslahatyň öz boşly bedegine urulýar. Bu ýerde ýurdumyň telekeçiler tarapyndan öňürleýän ölümden sergisi ulgamda gazanlany ösüşiň öz boşly beýany boldy. Ykdysadyň döwlet bölügini adatmak boýunça güdepe hormatly prezident bilen döwlet eýeşligini aýdygdarly hususlara uçurmak baradaky umumy strategiýasyna girýär. Munyň özü hususy ulgamyň oruny puturlandyrmaga ýardam berýär. Serginiň baş maksady kiçik we orta telekeçiligi ösürmekdäki üstünlikleri, hemme mümkinçilikleri, düýpli özgörtmeleri oňa innowasiýon biniýadyny esasy zat bolsa, döwletiň we hususy bölügiň hyzmatdaşlygynyň netijeligini açyp görkezmekden baratdyr. Şol hyzmatdaşlygyň ödenine bolsa edýdi ýarmady, mundan belägem gullady ösürmek wezipeti durýar. Men Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherindäki Döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrylan ýylatçyhanasynyň ýolbaşçysy Murat Turdynalyýew. Gahrman arkadagymyň şat serpaýyna münasip boldum. Biz telekeçilere şeýle bagtýarlyk döwründe gurmaga, döretmäge, işlemäge, döretip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyda türkmen işgörleriniň adyndan köp sawgasyny aýdýar. Gök we bakça önümleri ýetişdirilýän Döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrylan ýylatçyhanamyzda mewe önümleriniň durly görnüşleri ýetişdirilip, olar Türkmenistanda içerki bazarlara şeýle hem daşary ýurt döwletleriniň bazarlaryna uradylýar. Goý gahrman arkadagymyň jany sag, ömrü uzak, il ähmiýetli, ýurt bähwitli alyp barýan beýik tutumly işleri mundan beýlekde rewaçlara geçensin. Gahrman arkadagymyzy, mehriban halkymyzy ýetip gelýän täze ýyl bayram bilen gyzgyny gutlaýar. Goý täze ýylla
Türkmen halkymyza ırsal döwlet meser etsin. Men telekeçi Guwans Murat Oradow täze harytyň şanly ölümçülük birleşiginiň ýol başçysy. Şu ýylam biziň durmuşymyzda iň ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Gahrman arkadaşymyzyň Şaher paýy bilen syýlaglamagy bizi hasam täze işlemede ruhlandyrdy. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak, işleri elmydama rowaj alsyn. Ähli türkmen halkyny hormatly prezidentimizi täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýar. Hormatly prezident bilen telekeçiligi gollamak ony ösürmek boýunça el ýurt bähritli işine bagşlanyny aýdym sada dagry ýurdumyň ähli ururdaky ösüşleriniň milli liderimiň hususiýetçiligi ösürmek baradaky özgörtmelerini öz borçly beýan urly. Täze bayramçylygy bilen goşan davrada ýurdumyzda ýetilen beýlen sepetleri watanymyzdaky ösüşleri giňden wasbederli. Berqarar döwletimiň bagty haýatyny hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygyna ýaş nesillemeden ruhy taýdan kämil ösmegi, beden taýdan sagdan bolmagy, hemem döwraba bilim almagy döwlet syýasatynyň ileri tuturýany möhüm urlarynyň biri bolup durýar. Tamamlanyp barýan ýylda galanan üstünlikleri täze ýyllaky ösüşleri badarga bolar. Hormatly prezident bilen ýaşar baradaky aralaryndan uranyp Türkmen Owy Hojalyk Uniwersitetinde ýaşamyň alymly, bilimli, ýokary ahlakly, kämil watançy ýaşar bolup ýetişmek urunam ýylgyrly işaralanyp barlýar. Tamamlanyp barýan ýylda bu ýokary okuw mektebinde dürli urarda belen sepketlere ýelenip, ýaşar syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmek, ýaşary alymy bilime hasam höwetlendirmek, işgärliň hüner derejesini ýokarlandyrmak, sanly bilimi ornaşdyrmak, ykdysadyýeta hemem beýlek puduklary, innowasion firişleri çekmek maksady bilen ýurdumyzda Türkmen Aragatnaşyk agentligi tarapyndan geçirilen sanly çözgüt 2021 bäseginde ýokary okuw mektebiniň talibi Owy Hojalyk urunça baýrakly urna munasip boldy. Uniwersitetiniň talipleri ýurdumyzda hemem halkara derejesine geçirilen ders bäseglerine işe gatnaşyp ýokary netijeler gazandylar. Halkara derejesine geçirilen bäseglerde talip ýaşary 14 sany baýrakly urna munasip boldylar. Tamamlanyp barýan ýylda Türkmen Owy Hojalyk Uniwersitet bilen Gazak Nemes Uniwersitetiniň birlikde ugramagyny durnukly üçin maksatlary atly sanly ulama arkaly onlaýn bäseginde uniwersitetiň talipleri üstünlikli çykyş etdiler. Dürli ururda ýetilen belen sepketleri ýokary okuw mektebiniň taliplerini täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň hemde Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň bilelikde guramagyny, hormatly arkadaşymyzyň dil öwrenmek syýasaty, Türkmenistana daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmeň konsepsiýasy esasyna kämilliň ýoluny atly alma malumatlaty geçirildi. Alma malumatlaty Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hemde mejlisiniň wekilleri, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň diller kafedralarynyň mugallimleri, şonuň ýalym dünýä dillerini uly höwesilen öwrenýän dehini talip ýaşlar gatnaşdylar. Maslahatda dinlenilen çykyşlarda beýlenilýäli berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny, gahrman arkadaşymyzyň parasatly baştonlugyna edip watanymyz Türkmenistanyň dünýäniň dürli ýurtlary bilen ykdysady, syýasy we medeni hyzmatdaşlygynyň işleňleşmegi, ilim bilim ulgamlaryny alys çalyş maksatnamalarynyň üstünlikli amala aşyrylmagy, halkara hyzmatdaşlygyň çuňlaşmagy ýurdumyzda daşary ýurt dillerini okutmagy döwraplaşdyrmak üçin giň mümkinçilikler açýar. Maslahatda çykyş edenler Türkmenistana daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmeň konsepsiýasynyň ýurdumyzyň bilim edaralaryna daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmek üçin zerur şertleri döredýänini uly boýsanç bilen bellädiler. Şonuň ýaly bu ýokary okuw mektebiniň talip ýaşlarynyň gatnaşmagyna diller dünýäsi gahrman arkadaşymyzyň saýasyna kämilliň ýoluny atly alma maslahat geçirildi. Liverpool qadiýetiniň guramagyna geçirilen dawaral maslahat arkadaşyň eserleri terbiýe mektebi diýilip adlandyryldy. Dawaral maslahata gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň eserleriniň terbiýeçilik ähmiýetini aýratyn bellemek bilen olaň durmuş ýörelgesine üns çekdiler. Futbol boýunça Türkmenistanyň kubu uruny aýytlaýjy duş geçirli. Kenar ýakatynaky Newte gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň toparlary Şagadam we Ahal Awraýly baýrak uruny bäsleşdiler. Türkmenistanyň kubu urunaky oýun jan körlerde uly gyzyklanma döretdi. Awraýly baýrak uruny kenar ýakatynaky Newte gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň iki topary, ýagny Şagadam bilen Ahal öz aralaryna duşdy. Futbolçylaryň kubogy elemek urunaky oýuny gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Awraýly baýrak uruny Newte gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň iki toparynyň bäsleşmegi öz bolşly üstünlükdir. Ören şekilleşli oýunda Şagadam 1-0 hasabyna ýeňiş gazanyp ýurdumyzyň kubogyny eýledi. Düdümi ýaş oýunçylardan ibarat bolan Şagadamyň kubogy eýlemegi toparyň täze üstünlikleri gazanjakdygyna ynamy artdyrýar.
Futbolçylaryň ýeňşi kenarya ýakadynaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumyna hormat prezidenti bilen nyktaşy esasy işler bilen sport hem uly üns berilýändigini görkezýär. Awraýly baýragy eýleýän şagadym halkara bäsleşigine ýurdumyza wekilçilik eder. Şunukdaý nazardan futbolçylara uly umyt bildirilýär. Ahlasyň ana maksady okulluk bilen utgoşmagynyň üstünlüge tarap badalygyny kubok uğruna geçirilen duşuk aýdynlygy bilen äşkär etdi. Hormatly alymlar, orta ýurdumyň raýatyny we paýtagtyň Aşgabatda 22-nji dekabrda saat 20-den 23-nji dekabrda saat 25-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyny ütkäpleýän mutgalyp az kem ýaşar ömürli bolmagy mümkin. Bu nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 1-6 gradus gündüne 7-10 gradus kenary etraparyny 3-8 gradus maýry bolar. Ahir ulaýatyny ütkäpleýän mutgalyp az kem ýaşar ömürli bolmagy mümkin. Bu nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus gündüne 6-11 gradus. Unurtu etraparyny 14 gradus maýry bolar. Mary ulaýatyny ütkäpleýän mutgalyp demiradyk nordan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus gündüne 11-16 gradus maýry bolar. Liverpool ulaýatyny ütkäpleýän mutgalyp demiradyk nordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus gündüne 6-11 gradus. Unurtu etraparyny 14 gradus maýry bolar. Daşoğlu ulaýatyny ütkäpleýän mutgalyp az kem ýaşar demiradyk nordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus maýly, gündüzine 2-7 gradus maýry bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkäpleýän mutgalyp ömürli bolmagy mümkin. Günorta nordan teleskonto 9-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 3-5 gradus gündüzine 7-9 gradus maýly bolar. Ýurdumyň şu dekabr aýynyň 20-sine magnetik haýsatynyň gowşak täsirli bolmagyna gaşylýar. Edi watandaşlar gyş pasyny howanyň derejesiniň petelýäniňi nazara alyp, pasylyň aýrytynaklaryna laýykly gynmegi. Şeýle-heme häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň hadadan 6 oturum artmagy bilen baglanşykly howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek uňuýsal täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maksat berýär. Mehriman ýeşary, bulary berk berjay etseňiz, ýylyň islerini pasynda öz saglygyňyzy gorap berersiňiz. Mehriman adamlar, şunun watan habar repaşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösürýär. Ähli şunda ne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.